Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 25-nji marty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadak studiýadan men Ýogşan Anygurwan alyp barýar. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny Türkiýeden wizasyz gelen türkmen ýolagçylarynyň soraga çekilişi barada beren habarymyz has köp gyzyklanma döredipdir. Şeýle-de okuwçylarymyz Pakistanyny we Awganystanyny adam pidalaryna getiren yer ranmasy Türkmenistanyna hem duyurly diýen at bilen çap edilen habarymyzy köp okapdyrlar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti tebii hadiseler bilen bir hatarda ýurtdaky jenaýat faktlary, hatda ýol köçe hadiselerini wepat bolýan adamlar hakynda hem hiç bir maglumat bermeýär. Şunun bilen baglykda Aşgabatda tutuş surmaşgaly, er aýal we 11 ýaşly ogullary paçaklanyp öldürildi diýen at bilen çap edilen habarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de Abbasanyň täze hasabaty Türkmenistanyny adam hukuklarynyň meselelerini gozgoýar. Ýasamarakdan zäherlenýän adamlar köpelýär. Arak göläsi maşgallara gan usturýar diýen at bilen çap edilen habarlarymyz köp okalypdyr. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Azatlygyň 70 ýyllygyna bagyşlanan gepleşikler tapgyryndan nowatdaky söhbetimizi dürli ýyllarda, dürli akwarlar bilen Türkmenistanyňky söz, medeniýet azatlygy tagarlalaryna öz goşantlaryny goşan adamlaryň käbir baradaky maglumatlar bilen dowam etdirýär. Geçen gepleşigimizde Halipa jurnalist Murat Täsmiradyň ýatlamalarına salgylanyp Azatlyk Radiosynyň işiniň göz başynda duran adamlaryň hatda daşary ýurtlardaky siýasy guramalaryň wekilleri tarapyndan hem satlyk, haýyn atlandyrylan wagtlarynyň bolanlygyny belläpdik. Emma soňra azatlygy şeýle gyýy göz bilen garanýada ondan daşrakda durmaga çalşan adamlaryň käbiriniň soň Azatlyk Radiosu bilen hyzmatdaşlyga geçip onuň efirine öz pikirlerini aýdýan wagt hem az bolmady. Mysal üçin 1950-nji ýyllarda Keniz radio öz işini başlamanka aman verdim radyaly adamlara garşy kampaniýa guran. Türkel uranmasynyň agdalaryna şyltak atan Wel Kayyumhan, Milli Türkistan Birlik Komitetiniň lideri hem Azatlyk Radiosynyň Türkistan Radiosu bilen ýakyn hyzmatdaşlyk edip, onlarça makala ýazypdyr. Wel Kayyumhandan tapawutlykda Azatlyk Radiosyna garşy gurulan nälit kampaniýasynyň başyny çeken Türkmen Sowet ýazyjysy Seyitniyaz Ataýew, tanımal jurnalist Kakyly Berdiýew, wagtynda ýakasy gaýşly Sowet partiýa işgäri bolan Oraz Şyhmuradow öňki ýyllardaky Sowet partiýa pozisiýalaryndan sowuşyp, saýatlaryň gurun bermeklerine görä, ýaşlarynyň soňunda radionyň iň bir tabyrsyz dinleýijileriniň birine öwrüldi. Beýleki bir ýazyjy, urus we kompartiýa veterany Rahim Esenow bolsa, azatlyk bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk edip, Birleşen Ştatlarda berilýän ýazmak azatlygy baýragyna münasip boldy. Bulardan başga Allamrat Garaýew, Esen Ataýew ýaly azatlyk bilen az wagtlyk hyzmatdaşlyk eden, emma söz azatlygyna, medeniýet nesiriýat erkinligine hyzmat etmek isleýän intellektuallar başga-da bolupdyr. Olaryň käbiri suwun içinde hem anonimlik sertinde pikirlerini, tejribelerini we maglumatlaryny paýlaşyp gelýär. Ýöne, biz bu özgörüşligiň diňe ýazyjylaryň, jurnalistleriň aňynda bolandygyny aýtsak ýalňys bolar. Azatlygyň 1991-nji ýyldan soňky täze has gujurly işiniň dowamında söz medeniýet azatlygy ugrundaky görüşi ozalky diplomat, Türkmenistanyň ozalky daşary işleri ministri Awdykuliýew, Moskwada Sowet KGB-siniň ýokary tälimini alan, uzak ýyllar Sowet döwletiniň howpsuzlygyny goramaga hyzmat eden pensiýadaky howpsuzlyk ofiseri Oraz Muhammed Iklimow ýaly türkmenistanlylar hem söz azatlygyň missiýasyny elden gelen kömegi bermäge çalyşdy. Ýazyjy Hudaýberdi Halliniň sözleri bilen aýtsak, bular türkmen hökümetiniň ýaktylygyň öňüni ýapýan wagtynda ýol, Aşgabatyň batyşlaryna garşy radiodan daşary ýurt hökümetiniň döreden maglumat mümkinçiliginden umyt, ýaktylyk gözlän adamlardy. Olar bu ýaktylygy umydy diňe özleri üçin däl, belki-de ildeşleri, izden gelýän nesiller üçin hem gözläpdirler we tejribeden görnüşine görä, munyň üçin diňe tanymal ýazyjy, jurnalist
galam adymy bolmak gerek däldi. Mysalmy, olar bar. Nevitdaly raýat aktivisti Gurbanurdy Durduguliýew, Garrygalaly pensioner Amangelen Şapugdokow, Beherdenli mollum Sadak Durdumuradowda radionyň üstü bilen jemgyýetde bolup geçýän zatlar, olaryň mümkin bolan netijeleri bardy, açyk pikirlerini aýtmak, açyk gurrun etmek ýoluny saýlap alýarlar we munyň üçin bir kanun ýanaryp zor bilen uruhha sahana ýerleşdirilenden soňam ýa çekilmek islemediler. Onlarca Amerikan kongresmeninin Türkmen prezidentine yazan hatı esasında uruhha sahanadan çıkan ve sonra öy tutsaqlygyna saklanan Gurbanurdy aganyň Türkmen ýaşlarynyň siyasatdan taşlaşdyrlyşy, bir sowat ýagdaýa salnyşy bilen bagly ýagdaýlar bardy. 2004-nji ýylda gapyn jetmän aýdan sözleri şinlik hem radionyň arxivinde saklanýar we öz ähmiýetini ýitirmeýär. Türkmen ýaşlarynyň günähi ýok o dogrda, men düşünsüm boýunça. Muňa günäkär adamlar şol öňkü başlanan döwründe prezident bilen işleyen adamlar şu şahsiýet kulty bolmaklyga ýol berip, döwedini açyp gidip, odan ýaşlarym gorkudyp siýasatdan, iqtisadiýetden hemmesinden daşlandyrdylar. Kim bamana birde bir sesini çıkarasa onu tohum bilen işten ayırıp, yine burada edip, kara bir halkın gözünü gorködüp, bir de güýç var, şunu ýaly edip bilýär. Arz edip barýan ýeriňem iň kahyrına barjak ýeriň prezident, olam hiç wagtda sen arzyňam dinlemeýär, jogabam bermeýär. Barp nowada ýazyrş beýleket, onu aýtmak ýa konstitusiýany goramak, konstitusiýany öwülen prezidentin öňü gödek bolýar. Çıkaka kepleye ol kanuny dogry gelse gelmesem alya götürýärler diňe şoň aýdany kanunyny hem konstitusiýadan hem hemmesinden ýokary edip odan ýaşlar şoň bilen hem pahirler dudakda galdylar. Odan hemmesini bu mat bilimsiz edip goýdy. Hiç kim ýaş oglary bir 2000-3000 adam alýanym bolsa on hemmesi ýol başçylygyň ogly olar demini alyp bilse olaryň ene satasy ersi ýok şol işte. Odan aňalyp gören adamlar bir adam tesini çykaryp bilmeýärdi odan. Hormatly dinleyijiler, azatlygyň dürlük gwarly tankyçylary, habarçylary we hyzmatdaşlary baradaky gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Garrygalaly Amangelen Şapugdokow owy ýylatynyň üçinçiligi ugrunda tagalla edip, korrupsiýa faktory bardy, açyk gurrun etmek kararyny gelen bolsa, Beherdenli tarih mugallimi Sadyk Durdumuradow özüniň Bähwit partiýasyny hasaba aldyrjak bolanda, %100 bolan kynçylyklaryny gurrun berip, ýurtda siýasy azatlyklaryň çäklendirilýäsi, kanunda wady berilen azatlyklaryň hakykatda gysyç astynda saklanylýasy barady meseleleri gün tertibine getiripdi. Harby bölümlerdäki ýowuzluklar sebäpli esirlikden gaçmagy mejbur bolan ýigitleriň bir taraply ýagdaýda dolu derňelmänje alındyrylmagynyň kanuny sygmaýandygyny aýdyp, kanunyň hukmurowanynyň gorugynda durmagy synansypdy. Amangelen agaýaly Sadyk muallim hem töhmet we zor bilen ruhy hastahana ýerleşdirilende dymyp, galyn ömründe sen bolmak wadasyny bermeýändi. Hosarlarynyň biriniň radio anonimlik sertinde aýtmagyna görä, ýurtda bolýan zatlary bolşýaly aýtmagy tynansyn mugallim gümürtük ýagdaýda aradan çykdy. Ýöne onuň Türkmenistanda demokratiýanyň, adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň dawarlanmagy üçin aýdan sözleri hem radionyň arhivinde dur we belki de wagty gelende ilmi barlygçylaryň, taryhçylaryň ünsüni özüne çeker, audio kitap görnüşinde ýyla ýetirler. Metod bardy aýdylsa, prezidentimiz näme diýse diýen radyn hiç şeýrem ýerine ýetirilmekde. Men ony iň esasy sebäpkäri prezidentiň özünden görýän. Näme üçin diýilen soragy jogap berilse, ýyl gözüne gowurunjak bolýar, hakykatda bolsa adamlaryň ören hukuklaryň kemsedilýänini bilýär, kesilýänini bilýär. Emma şoňa garamazdan ýyl ýönde öňkü prezidentim şoňgalyk diýýärdi. Häzir hem şoňa aýdylypdyr. Emma iş ýönde ýekiji adam ady söz alatlygy esasynda geplemäge ursat berilmeýär. Munyň özüniň düýp maksadyny näme diýilende egerde adamlary öz garaýşyny aýtmagy metwatda mümkinçilik berilse, onu prezidentiň alyp barýan içeri we daşary siýasatinden närazy adamlaryň köplük bilen çykyş etjekligi görülüpdir. Hut şonuň üçin bu ýagdaýlary açaçanlyk berilmän metbuat düşman hökmüne halkara gurumlar tarapyndan Türkmenistanam, Özbegistanam, Orsiýadam, Eýranam, Hytaýam we beýleki döwletlerim belli diýlerini bir näçe günlärem habar berilipdir.
Men özüm şu ýerde bir zat aýdasym gelýärdi. Egerde Türkmenistanyň prezidenti hakykatdenem halkyň aradasyny diýanmady. Hakykatdenem halkyň ýagdaýyna göz gulak bolýanmady. Onu metbugatyň azat bolmaly ona ýyl aýtmak gerekler. Onun için ulukan işem gerekler. Her kim öz aýdýan sözüne jogap berer ýalyk derecede öňdürüm var. Kanun şu adam var şokan. Emma bu zatlar edilmeýäniň sebebi halkyň sesi çykmasyn. Bizi näme medat etjek bolýar. Emma halkdan öz pikirini aýdyp bilen adam ýok diýdirmek üçin edilýän zat bu. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň 70 ýyllygyna bagyşlanan gepleşikler tapgyryndan nowatdaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Azatlygyň veteran jurnalistleri agdalanyna Şahir Saparmurat Ögözerdi bilen olarky kinoçy, tanymal dokumentalçy Halmurat Kılıçdurdyýowyň işlerini ýatlamalyk mümkinler. Bu jurnalistler barada ýazy Hudaýberdi Hally bilen söhbetdeşligi geçmeden Azatlygyň ýene bir veteran jurnalisti, iş üstünde jikmejiklikleri belli bolmadyk ýagdaýda aradan çykan şahir, publisist, halifa jurnalist Amanmurat Bugaýew ýatlamak isleýär. Amanmurat Bugaýew radio bilen Türkmenistanyň içinde bolup ýurtdaşyna çykmagyň pikirini etmän hyzmatdaşlyk eden. Şol wagtda emele gelen ýagdaý barada mümkin bolugça açyk, düýpli gurrun etmek başaran publisist hökmüne ýatlanýar. Bir tarapdan şahly batyrgylygy talep eden iş bolsa, ikinji tarapdan giň dünýä garaýşy, çuň bilim düşünjäni we taýýarlygy talep edýärdi. Amanmurat Azatlyk üçin dinleýijilerimizin biriniň sözleri bilen aýtsak, agly ogulmadyk hazinaly çuwarly. İşlän wagtyna radionyň gözü we gulagy bolupdy. Şol wagtda olarky komsomol işgäri, soňra türkmen metbugatyny dürli wezifelerde işlän ençime kitabyň awtory, Türkmenistanyň ýazgylar birleşiginiň sekretary bolan Amanmurat özüniň Azatlyk bilen hyzmatdaşlygy başlap özüni tapanlygyny aýdýardy. Elbetde bu sözün aňyrtyna ulumany bar we egerde Sowet döwrüne ýaşan we döredjilik adamlarynyň köpüsiniň odal Sowet propagandasyny, şonuň bilen birlikde aňyrdan gelýän Rus imperiýasynyň türkmen milli wahwitlerini gawat gelmeýän agalyk wahwitlerini mezuri, meýletin ýagdaýda gulluk edenligini nazarda tutsak, publisistin özüni tapanlygyny aýdanyna nämäni nazarda tutanlygyny düşünmek kıyın bolmaz. Ýöne şol wagtda Amanmurat aganyň bu sözleri açyk aýdyp bilmek üçin olary öz ýagdaýyna düşünmek, soňra jemgyýetdäki ýagdaýa baha berip bilmek derejesine çykanlygyny boyun almaly, Azatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan yerli intellektuallaryň biri aýtdy. Onuň pikirçe, egerde türkmen jemgyýetçiligi öz akyl tejribe, intellektual goruna, hazinasyna hakykatdan hem eýe çykjak bolsa, onu Amanmurat Bugaýewiň gara sanawy girilen ýyllaryna ýazan kitaplaryny, Türkmenistanyň çykarylmadyk eserlerini, hususan taryhy romanlaryny haýal etmän çap etmeli we okuwçylara ýetirmeli. Amanmurat öz wagtyny bu romanlary barada Azatlyga şeýle gurrun beripdi. Men kısan taryhy romanım taýynly. Şunu hiç sinmede häzirki asy türkmen döwleti beýeldilýär, şuna şet getirilýän ýekeze boğunam ýok. Söze beýlede dursun da boğunam ýok. Ine soram 1916-njy ýylda Parisçilik hakynda 1931-nji ýylyň halk hereketi basmaçylyk hakynda ýa-da şol döwrüne dähli waba diýilýär, ýene bir çuwar diýilýär, şol kırlışyklar wagtlar hakynda akramanlar ýaşalty wagtlar hakynda öz başynda roman. Öňümür belli şahir terjime hal sorulanyny doglan ýylyny we ýerini aýdyp galany goşgularymda bardyr diýipdir. Egerde Azatlygyň ses arhiwine girseň, Amanmurat aganyň türkmen dinleýijiler üçin kim bolanlygyny, onuň owa hozalygy, marlarçylyk, balykçylyk, halkdan daşlaşan halk ýazgylary, magtumullan daşlaşdyrýan magtumul wagdy, senzura hakynda aýdan sözlerde artykmaç gep gurrunsyz görkezipdir. Arasynjak bolny, ses çıkarylmazak bolny, gerçekli, diýişli. Diýişi dökülli bildirmeli, diýişinden arasynda haklazak bolupdy. Aýdylan men raýylasy bolupdy. Döwletiň siýasaty sekretärimiz bolup 20 ýyl bolup barýar. Şol siýasat ýetgen wagtda
Sözlerde ütleşme var, ikiye redaktör ütkedi, birem sözlemler ütkedi. Hani kanunlar, hani erkinlik? Zaten hiç yok. Dörözürükte koşulmasın, ben karim okuyucu. Okuyucuyla ben yüzüğü koysun, ben inkar etse ikrar etse de okuyucu, ben ikrar etse inkar etsin, ben yaz yoksun da ben fazla şeyle. Onu hemşin bana yazmam reservikle uğraşacak oluyor. İstedi okuyucu ya, okuyucu. Ne ana var, ne merak diyanı Ondan partiyarlık diyedi, millilik diyedi, bir giden tarafları vardı, sondan çıkıp olan okutaksarıydım, realizmdir. Yani edil hazırki yarak kavuğu düşmanlar. Ben Korea saattamızı. Redaktör'e salamlamadan ok. İkinci sen diye ben sana konuda dözdüm olayım, başlayan karasan oldu deyip, kabinetine girenin mutlanıyorlar senden. Sabır, görücülük erkirli oydu, metboz oydu, sopayı profesyonel yazdım. Ben de 40 yıldan toprak vaktiyer karamızın sırılıyı. Son girmeme, Adamlık öğretecek olup elinden eleyen ediyenler var. Öğrenin başlıkta son bir topor davanı el atlıyorum. Yazdılar, bir belli eser yazdığım oklar son edeyim. Son ben. Onun hemen bilyeler arkasında devletin kanunu, doğrudur. Ben sonra öyle bitmesi bilem o. Tutması bilem o. Ya da git motor yükletmeli. Sözlerini işe etmeli. O odan sözlerini hem eksplasarıya. Azatlyk radiosu bilen 2005-nji ýylda hyzmatdaşlyga başlan Amanmurat Halipow arada gysgazyk gepleşigiň çägini ýene bir bellemeli zat. Ol öz halkynyň ýyl-ýyldan ewwar haly düşmegine gynanýardy. 2017-nji ýylyň awgustynda ýeňillikler barada uran söhbetdeşligimizde ol bu gynanjyny dile getirip şeýle diýipdi. İlatın esası atlar garip ýa-da garipliğin bäri bakımda, aňry bakımda duran adamlar ýeňilliklerin aradan aýrylmagy oluly bilen ýurdun ähli raýatlaryna da özüniň täsirini ýetirer bolan bu oba ýerine adamlara hasam güýçli täsirini ýetirse gerek. Sebäbi oba ýerine meselem aydalı qavi, dine röyde hozol qadatlar üçün ullanman eýsem qalın menden qapsynna kisiragam bolsa bir teplitsi var, bir ýyladışany diýerler diýen oňa soňkuda gurdy. Galy berse mal gara saklaýa, şeýdim tas bütünlü diýen ýaly işsiz alan owa ýylaty, şol berilýän elektrik energiýasynyň gazyň hasabyna gunamasyny zordan aýlaýar, durmuş arabasyny zordan itek somak edýär. Diňe şol durmuşa arabasyny itek somak etdiň däli bir döwletiň özüniň de uly bähwidi bar. Sebäbi şol kapsyny milleklerini teplitsesinne göwönümleri ýetişdirýän maliýetlerini mal saklaýan adamlar şolary getirip soňunda da şu şäherleriň ýa-da etraplaryň bazarlaryna çykarýarlar. Bir döwletiň özü üçin bir uly teýekki kömek bir döwletiň ýylaty abyk bilen göwönüm ýene gaýry bilen üstün etmegine. Eger şol mätäşlere kömek beriljek bolsa, onu ozoly bilen işsizler hakyndaky hakykaty boyun almaly. Häzirki ýaly soğun edip biz bagtyar zamanada ýaşaýar, rowşan özüne tarap batly adamlar bilen barýatly milletlerle hakykat boyun alınmaly. Şol bilen edildiň hatarda da Türkmenistanyna ýaşaýyş minimum näme durýar, baza sebepdiýen zat. Bu obada näse durýar, şäherde näse durýar. Ine şolary hasaplamaly. Eger şu hasaplar edilse, hakykatyn bolşy ýaly boyun alynsa, hökümet döwlet tarapyndan edilen sowaby iş bolar diýeni başga döwürde men şunu anamlaýyp biljek. Hökümet häzirki ýeňillikleri ýatyryp mätäşlere kömek berjek diýse, özüm şu beriljek kömegim hakykat boljak bolsa, bir bastyrýyp edilmejek bolsa, onu aýdaly häzirki döwlet gaznasyndan ýeňillikli zatlar üçin goýberilýän maliýe feriştesinden juda kän mukdardaky maliýe feriştesi gerek bolar. Sebäbi ýurty duruşuna diýen ýaly işsizlik allydy bolman ýylatyň 50-60% işsiz. Oňdaşyndan ol her näse agyp bolurlaýdylsa da belli pugdoklar duruşuna diýen ýaly dargadol. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň dürlük garly tankytçylary, habarçylary we hyzmatdaşlary diýen temadan söhbetimizi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär.
Hudaýerdagy siz Adatlyň veteran jurnalistleri Sapar Murat Ögöberdi hem Hal Murat Kılıçdurdy bilen işleşen adam hökmünde şu iki jurnalist hakkında öz ýatlamalarynızı, pikirlerinizi paýlaşsaňyz Adatlyk radiosynyň 70 ýyllygy bilen baglanykda. Sebäbi şol ýurda öňkü Sowet düşünjesi bilen öňkü Sowet täsirlerinden saplanyp Adatlyk bilen hyzmatdaşlyk etmek, onda da şeýle basyşlar aslında hyzmatdaşlyk etmek, Ulukan Batyrgaýlyk golluny şuň kunyň gözi bilen seredip otursak. Odaly Sapar Murat Ögöberdi wabatda. Sebäbi Sapar Murat Ögöberdi bilişimi diýali häkimetleriň basyşlary esasında ahyry ýurdun terk edip gitmeli boldy hem Washingtonna aradan çykdy 2009-njy ýylda. Odaly Sapar Murat Ögöberdiňi ýatlasaňyz, şahir hem jurnalist Sapar Murat Ögöberdiňi. Elbette Sapar Murat Ögöberdiňi men öň tanýadym, şol aýdyşyňa şahir hökmünde käwat publisistik makallarym ýazýardy. Ol Adatlyk radiosynyň ilkinji habarçysy boldy. Sapar Murat Ögöberdiňi Adatlyk radiosyny teklip eden ýazyjy hem terjimeci Mergen Hümmet boldy. Sebäbi Mergen Hümmedow radio Münchenne wagty gelkitdi hem radioda interwýu berdi. Öň ýatlak geçişmeli. Şondan soň ol Sapar Murat'y teklip edipdir. Ondan soň Sapar Murat hakykatdan ham gaty laýyk geldi. Şol siýasat bilen deňeçer alyp barmakda hem bir şol habarçylara garşy beýle bir ýowuzdarlaşmazlyk şertlerine gowy hyzmat etdi. Sapar Murat bir prinsipli adam däldi. Ol meselem Aşgabatdaky Lenin prospekti bardy. Demir ýol wagtlaryndan demir ýol menzilinden başlanyp gidýän daga tarap. Şol Lenin prospektini Sapar Murat Niýazow adyndaky prospekt diýip dakmaly diýip türkmen metbuatyna çykyş etdi. Sapar Murat'yň şol teklibinden soň şol köçe Niýazowyň ady dakyldy, soňlugy bilen nirede Leniniň ady dakylan ýer bolsa şonu Niýazowa öwürdiler. Sapar Murat naşeýli jurnalistdi. Ýöne şonuň bilen birlikde ol Adatlyga da gowy hyzmat etdi. Ol ýa Türkmenistanyň wagtyna da berk tanqida duçar boldy, gysyşlara duçar boldy. Şeýle de jemgyýet tarapyndan gysylýardy. Meselem köşüniň etegine jaý ýykylýan bir ýaşly, şonuň ady Agöýlü bolsa gerek. Agöýlü aga. Şol ady geňrek bolan üçin ýardymda galdy. Şonuň çykyşyny berdi. Şonuň öýüniň ýykylýandygyny, jaýynyň hiç bir özüniň pölönmeýändigini aýdyp gowy çykyş etdi. Şoň ýa-da organ işgärleri ol ýaşly bilen gürleşipdirler. Ol Sapar Murat'y näle taýdyp çykyş etdi. Ýagny Sapar Murat'yň şol ýerden ýagşylygyny ol ýaşly tersine gaýtardy. Sapar Murat köplen Türkmenistanyň resmi habarlaryny aýdýardy. Eýen bar bolan, mümkin bolan habarlary aýdýardy. Şonuň bilen birlikde de bir geň ýagdaýlar aýdýardy. Meselem jaý ýykylandan soň ogluny türmäge basýarlar, organ işgärlerine garşy durdum diýip. Muňa gahar edip aýaly keselhana düşýär, bir garry agtyjy bilen ýeke galýar. Ol gedaýlyk edipdir. Gedaýlyk edip Sapar Murat'yň ýanyna gelipdir. Sapar Murat şol garrynyň nalyşyny Adatlyk radiosyna berip bildi. Şondan soň dinleýijilerden şol garra kömek berilipdir. Ana ol da Sapar Murat'a alkyş aýtdy. Ýa Sapar Murat şeýle adamdy. Şol gysyşlary seretmezden bir geň tarapy Sapar Murat Adatlyk radiosy bilen işleşmegi şeýle halýady, gowurýady Adatlyk radiosyny. Goşgularyny okumak halýady. İslendik işe bir höwes ýokdy, şonu edýärdi, şondan lezzet alýady. Soň şol seniň aýdyşyňa alyp bol ýurtdan çykmaly boldy, Washingtonda ýaşady. Şol Washingtonda ýaşaýan döwründe de iň soňky demine çenli radio bilen gatnaşyklaryny üzmedi. Hudaý berdi. Sapar Murat Ögöberdiňden soň onuň ornuny Aşgabatdaky habar çökmünde gelen adam tanymal dokumentalçy, il içinde dogruçylyk bilen sylanýan Hal Murat Kılıçdurdy boldy. Hal Murat Kılıçdurdy bilen hem siz ýakyndan işleşdiňiz. Hal Murat aga nähili hyzmatdaşlyk etdi radio bilen? Hal Murat aganyň hyzmatdaşlygy beýle bir uzak wagtda çekmedi. Ol saglyk ýagdaý sebäpli aradan çykdy. Ýöne ol öz häsiýeti hem prinsipi babatyna öz sözünde durýardy. Gaty berk durýardy öz sözünde. Onda bir hiç bir hili alaşmaklyk ýa-da bolmasa bir hökümet şunun gaty görür diýen ýaly düşünje ýokdy. Ol açyk çykyş edýärdi. Ol şol babatda ol Sapar Murat'yň garşydaşydy. Şoň bilen birlikde
Halmuradaga entek habarçy bolmanka Azatlyk radiosyna şonun öňe materiallar berýärdi. Esasan şol jaý kılyan adamlar barada öňe maglumatlar berdi. Hatta radio oyun şekilli gysga dialoglary gurap berdi. O bir şeýle prinsipial adamdy. Men onu bilen gowy işleşdim. Halmuradaga bilen şu döwürlerde men Azatlyk radiosynyň sunugat hem edebiýaty degişli bölümini alyp barýardym. Beýleki işgärler elbetde resmi habarlar bilen, resmi ýagdaý bilen has içgin gyzyklanýardylar. Şoň bilen birlikde sosial meseleler bilen gyzyklanýardylar meniň kärdeşlerim. Azatlyk radiosynyň beýleki işgärleri. Şoň bilen birlikde men Halmuradaga bilen sunugat barada gurrun etdim. Şonuň bir aýdan sözü bar, ol efirde gitdi. Türkmen hökümeti Türkmenistanyň döwlet kinematografiýa komitetini dargatdy. Şol studiýany ýok etdi, şol studiýa ýumurly. Şol studiýanyň içinde onuň adyny göterýän Altıvarlyfyň büýüstü bar eken, heykeli hatta şonum ýykyp aýrypdyrlar. Ine şol wakalar barada maňa gurrun berdi. Soňra da türkmen sunuwaty, türkmen kino sunuwaty inni bu olayda şol derece çıkıp bilmez deydi. Hiç o barada pikremet bolmaz deydi. Hut şonun aýdyşy ýalyda ine ondan bäri ençime ýyl geçdi ýöne hakykatdanam türkmen kino sunuwatynda aýdaly aýratlaýardym şukurwagyşy ýaly ýa-da gelin filmi ýaly bir uly diline düşen film döredilmedi. Şonu Halmuradaga açyk aýdyp bilen eken. Şoň bilen birlikde Halmuradaganyň ýene bir beýik tarapy ol çeperçilik sunuwatyna da oňat düşünýärdi. Meselem Gökdepe Seweş barada Berişagiň gatnaşyklary barada aýdyp berdi. Berişagiň kartinalary bar. Gökdepe barada edil Gökdepe diýip ýazmasa da şol wakany beýan edýän şekiller bar. Onuň galdyran taslamalary ýa-ni çyzyklary bar, suratlary bar. Şol ýagdaýlar barada Halmuradaga gowgurrun berdi. Ol Berişagiňi oňa düşündirip bildi. Ine ol şeýle adamdy bir sunugat barwatyna biziň bilmeýän adamdy. Biziň entek eşitmedik zatlarymyzy aýtmagy başarýan adamdy. Şeýle-de Hudaýberdaga ýadyma düşsüne görä şu maşgala namysy bilen baglykda adalaty gazanyp bilmedik adamlar hem Halmuradaganyň üstü bilen azatlygy seslerini, arzularyny, şikaýetlerini ýetirýärdiler. Käbir jurnalistler bu hili ýetim meselelerden gaçarak dursa da Halmuradaga bu hili meseleler hem azatlygy hiç hil çekinmän, gapyn jetmän ýetirip bilýärdi. Bu aýdýanyň gaça dogry sebäbi şol Sapanrat öwürdi ýurtdan çykmaly bolanyny, ýagny gaçyp gaýtmaly bolanyny ýygyny Halmuradaga galy. Şol döwürlerde Halmurat gylşdyrdy gaty ýeti meseleler berdi. Hatta şol Halmuradyň telefon salgysyny aýdyp gazanç eden adamlarym bolupdyr. Hawa planşa manat berseň men Halmuradyň telefon nomeryny aýdaýyn diýen ýaly. Ol şeýle ýeti meseleler berdi. Şondan soň Türkmenistan hökümeti tarapyndan umuman Azatlyk radiosynyň ýerlerdäki habarçylaryna bir gysyş başlandy. Şol edil häzirki döwür ýaly bir gysyşyň bolaýmagy mümkin. Şondan soň Halmurada nähilem bolsa beýle ýeti meseleleri aralaşma, bir aramrak, bir nähilidir bir aram şertde işlemäne mümkinçilik ber diýip aýtdylar. Halmurat elbetde radio bilen ulalaşdy. Sebäbi şu döwürde Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň bir näçe habarçysy bardy. Şeýle boldy hem şol adamlaryň howpsuzlyk meselesini göz öňünde tutdy. Meselem meni çykaryp urdular, ýenişdiler. Şolar ýaly ýagdaý Sapanrat öwürdi bilen baglanyşykly da bolup ýa-da Durdumrat Hoji Muhammed. Ol belli matematik hem Türkmenistanyň Politechniki institutunyň muallimi, olam öz sözüni aýdyp başlady. Şeýle de ol Demokratik partiýany esaslandyranyň biridir. Ol partiýanyň adyny soňra Türkmenistanyň resmileri aldylar. Onuň şol çykyşlary üçin ahirine Durdumrat Hoji Muhammed ahirine dälhana basmaly boldular. Ýagny ony psihik taýdan kesel diýip diýasaglaryň keselhanasynda oturtdular. Şolar ýaly bir fiziki çäre görýär Türkmen hökümeti. Şol ýerlerdäki habarçylar
adamlara şular ýaly bir fizik çäre görülmesin, hop awynmasyn diýip, ine şol ýagdaýlary harmyradagy göz tutmaly boldy. Sebäbi ol ýaş boýunça bizden bir neme ýaşulydy. Hem Sowet düzgününe, Sowetlerin edip biljek işlerine hakykati yapmak üçin şeýle de häzirki soňky dören düzgünüň nämelere baryp biljekdigine göz ýetirýärdi. Hudaýberdi hali söhbetdeşlige gatnaşyp azatlygyň weteran jurnalistlerini ýatlap beren guruluňyz üçin köp sag bolun. Şol adamlary ýatlaýanyňyz üçin sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like koymaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýäris.